Barmadı amca. Ha, dörtte bar bol. Biraz horsam olayam amcam. Sonra? Özümün bärik ýagyn saçtana bir özümün bärik gelýärdim olam. Bärik işe girmeňe sebäp bolýarm olam amjam. Doğru. Menen başgarak geldi isteýärdim. Be. Näde baýsam kan? Şu wagtda seni göwünde de göremem. Olam menka. Aytmasam bolanok. Ýaşaýyş pulla däl, bagtdylykda. Bundan maňa ýaşaýyş bolmaz. Men okman aýtmaly. Kıvanç, geldin mi? Çay içecek mi? Ay, kuýay. Senin näme keyfin yok? Ay birazcık işte ýadandyna. Meğer. Seren. Hı? Kimdi görleşmeli? Men sana aýtmaladym mı? Meňem taň aýtmardadım var Kıvanç. Belki sen aýdasyň ilk. Yok. Seren. Hı? Men ýeke ýaşadym böyle. Men şeýle ýaşaýyşdan halis ýadadym. Ikimiz 10 näsilden beri ýaşap ýörüz. Hudaýa şükür. Men ojagma gije ony hyzmat etdim. Maňa men senden näýle zadym ýok. Men senin günahkarlap biljekkäl. Men deň duşramyň oğullary kullukdan geldi. Hadi men toy etse korp ýörüner amma. Ben şolam bagtda durmuşlaryny görüp çağızıklarymyň şergedek görümdi. Yüreğim edip bıçak tümcülýän ýaly. Kimse menem duramam. Sen meni günahkarlama. Men senden näýle däl. Bu zatlaň hemmet Allah'ın emri bilen. Şoň üçin kazananmaň az oluşyň üçin galanan seýahtydyr. Goý bu zatlar sen gördüm. Bu maşynyň asalym sende bardy. İsletir. İslesat. Olaya diýsin. Telefonum sende bardy. Ýaşap oturan öýme bir gaşaň bir elikde bolmasa da bir näse bagtda durmuşymy geçirdik. Käbir adamlar şular ýaly ýagdaýda maşgalatyny köçäk goýarlar. Men seni köçäk gop bilmän. Bu jaýym sen öz adyňa çykyp goýdum. Sen ýöne haýsy diýen men aýdanma ýok diýmän. Sen men bilen hukman radylysyny gördüm. Egerde bagtyň açylyp başga birine barmaly bolsaň oňa da garşy dälmän. Men bar maksadym sen bagtda bolsaň bolýar. Sen meni bağışla. Menne başka çıkılga yok. Men şu wagt isimden çıktım.
men öz dünyamma. Meni bağışla. Men sensiz bu baylyk näme değil. Men sana gowy habarymady. Sana gowy habarymady. Quvonch. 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 Sebebi yekarak kaşatım gelýär. Şoň üçin bärt başyňa da haýyş etdim. Tawarsyň olam ýok demedi. Doğru. Onu soňam näme bärim bir hedil oglanyň arasynda. Şoň üçin işiň aýby ýok. Öne sen dötdem bir hirşun işedetin gelen o idi yani. Eyam, şu ne dedim razı. İsteme ne etmedi yani. Eyam, sen iş kâne am. Ne ettin o ya? O maşine elin verdi ura. Am, kâne saçtım ya dedim razı. Dötte, bak yağmurlu mu? Bol lan. Gün ortağına da palav diye var ne olur. Bol lan. Yok man. Aydan anladım. Hey bari. Ahval yönü sanmin gelir bolsa yar gelinni ne delimen ne de tağmen bilir bolsa yar gelinni ey umman içrey bir jatalmen gelir bolsa yar gelinni
gelir olsam yar gelinni. Yavrum mi öte tada yetişmedi mi ödümda da. Ödüge yarım var mı ya da gelir olsam yar gelinni. Ey ödüge yarım var mı ya da gelir olsam yar gelinni. Salla dönen göz yaşımı sıylar olsam yar gelinni. Ödüge yarım var mı ya da gelir olsam yar gelinni. Bilir olsam yar gelinni. Gelir olsam yar gelinni. Ağam selamun aleyküm. Aleykümselam. Qoğumcu kim? Qoğuy. Ecemin ağdayın ayır qoğum. Qoğuy Xudaya şükür. Gelmeyeceğim. Yeneceğim qoğuy. Hemen öyden qaydıdırıptın ayağım. Ne canına cevap vereyim deysen. Telefonum öyde koyup qaydıptın. Qoğuçuluk ne? Cimcan. Berde gelmeyeceğim günahı yok. İyi mi? Ulan mı? Sen mi lazım koyup qaydıptın? Gelmeyeceğim ki 10 nesillep ocağımın hizmetini etti. Bir deydirim, iki deydirmedi. Bağır beni. Birinci aloy diyanlar pernasızlık. Son suyunum öğü taşladım da qayıttım. Ondan sonra bärim qoğuy. Hayret elim ustayda bir dört dedip bir değişken olurlar. Son yanına bolýar. Bärde bir kireyne jaý alypdyrlar. Menem şolam bir bolup ýaşapdyr. Doğru. Hey bu orada men ýöreýin. Ha senin ağını saçtıracak. Yok indi kitap arayacağım bura farga diýorlar. Şunu alyp geçmeli. Bu gitmäken aýtmaly adım var ha. Geneceğim ýeke koyup qaydypdyň bolen. Öne geneceğim ýeke däl ha. Ýanyna ejemma. Sen gaýdan var ýollaş bolýar. Netip orada basman sen kalkıp bolýar. Näme ejem meni bir ýerine çağırjak bolýar. Yok. Bolmaz. Basın sen kalkıp bolýar diýär. Olam. Bu mümkün değil. Bunu Allah'ın kudreti.